Aşgabatyň häkimetleri paýtagtyň köp gatly ýaşaýyş jaýlaryndaky ýyladyjy, sowadyjy split sistemalary aýryp başga ýere geçirmegiň nowbatdaky tapgyryna başladylar. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň aýtmagyna görä, bu işler 19-20 ýanwarda Owuzhan köçesinde ýerleşýän ýaşaýyş jaýlaryň arka tarapyndaky balkonlarda amala aşyrylýar. Jaýlaryň görküni owadanlaşdyrmak üçin diýip penjerelerdäki split sistemalary söküp, olary balkonlaryň gapdal diwarlaryna oturdýarlar. Bu işin amal edilmegine ýol edýän türkmen resmileri munyň jaýyň görküni has owadanlaşdyrjakdygyny, split sistemalaryň turbolarynyň we şlangalarynyň görünmejekdigini aýdýarlar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 20 ýanwarda gurrun berdi. Aýdylmagyna görä, bu işi öý dolandyryş edaralarynyň işgärleri ýörüte tehnikany ulanmak arkaly amala aşyrýarlar. Ýaşaýjylardan split sistemalaryň ýerini çalşmak üçin razylyk alynmaýar ýöne olar bu iş üçin sarp edilen maddi çykdyjylary tölemäge mejbur edilýärler. Ýaşaýjylar munyň üçin 120-150 manat aralygynda tölemeli bolýarlar. Şol bir wagtda olara inni split sistemalar hatardan çyksa, onda ustadan başga ýörüte tehnikany hem çağırmaly boljakdyklary duýdurulýar. Sebäbi öň ustalar split sistemalary balkonyň penjeresinden bejerýärdiler. Inni bu mümkinçilik ýok diýip habarçy aýtdy. Onuň sözüne görä, ýaşaýjylaryň ençemesi bu ýagdaýyň özleri üçin döretjek oňoýsuzlyklaryny düşündirmäge inanşanda öý dolandyryş edarasynyň ýol başçysy özüniň diňe buýrugy ýerine ýetirýändigini aýdyp sözüni şeýle dowam etdiripdir. Ýaşaýjylar özlerine nähili bagtyň ýetendigini düşünmeýärler. Olaryň jaýy awatlamak konsepsiýasyna goşuldy. Şäheriň her bir etrapçasyndan 10 sany köp gatly ýaşaýyş jaýy saýlandy we olaryň daşky görnüşi awatlanar. Ilki split sistemalar owadan edilip goýlar. Soňra jaýlaryň daşy renklener. Ýyladyş ulgamyna we beýleklere degişli turbalar çalşylar, täze gapylar we penjereler goýlar. Ýylyň soňuna, ýagny 12 dekabrda Aşgabatda köp sanly prezidentler gelerler we siziň jaýyňyzyň nähili owadan bolandygyny görerler diýip türkmen resmisi aýdýar we kinaýaly gülüp ulagyna münüp gidýär. Şol bir wagtyň özünde paýtagtlylar türkmen häkimetleriniň köplenç beren madasynda tapylmaýandygyny, galy berse bu işleriň aglaby öz hasaplaryna amal edilýändigini aýdýarlar. Adatlyk radiosy ýokarda aýdylanlar barada Aşgabatyň şäher häkimliginden we beýleki degişli edaralaryndan kommentari alyp bilmedi.